TikTok'ta şu track'ı dinlep gördüňizmi? Ömürlük koştu deme täs baklı çağılar bil. Yılgırıp yumruk tuğup namısa çağıran bil. Mecburi irul olan irsa çağıran bil. Gerekleri islenilmedik yerde göğören bil. Ene şu gün şoň awtory Mahtumly Gurbanow ýagny Said bilen interview alýan. Jaňatymda dawai interview alal diýdim, dawai diýip. Şu adam görüşmäne bar ýa. Gomrat. Nädýän? Gomy. Alkabal ýaly kebile geldi durdu böyle. Spesial jog ýazak. Rahat ol. Gomy. Awa şükür. Nädýän? Ay. Nire geçeli? Можно bälde skamyalarda rahatlarda oturaýla. Hemmesi şu settir rap öz tracklarım içindäki hemme ýazylan söz öz başymdan geçen atdy. Hemmesi. Das kanal sebäbi men şu janrda ýanky soraňa da jogap şu. Şu janrda men özüm bolup bilýär. Даже бытовой durmuşda как есть Mahtumly, ine Gurbanow tezinde dowlan şu jagaşa. Köp kişi hobi zat diýär, rap mümkin men gaçyp atalgam. Çogdurhan diýär, han bolan soň halkyň içinde han näka ýöne köz oglunyň çaragyny köşkü giren ýerinde gapydan astyryp goýan eken. Haçanna hergi men nirden gelendigini ýadymdan çykarmaýyn. Imni şoň maňa özüm bolmaga, özüm erkin duýmaga kömek edýän janr. Hediledin ýa-ni şoň şu. Her bir harp, her bir ýazylan zat dilim madam aň minor diýip bir track maşo taýda bir settir bar. Dilim madam aňyň ýeten zadyny sözledip. Aňym ýetdi men şo zady ýaşaýan, hawa duýwan bilýän eýleklen ýaşany, düşünjüme bilýän adamy ýöne haçany özüň ýaşaýan ha. Başgaça bolýan eken. Diýerler türkmenler ene taň gadyryny ene ta bolanda bilersiň diýip. Ýaşaýan şo zady. Ondan bilýän. Düşünýän ýalamsyň sen. Akylly başlysyň. Zat ýöne haçany ýaşalan oput barada ýazýan ha. Ram jump bolýar. Adamlar bilemek guruluşmana, neme diýän guruluşmak bir hil modyny açyp barýan ýalakdy ýa. Hakykatdan guruluşmak. Oglanyň biri arada sonra berýär, agam öýlenjek, kolýan bolýan ýa. Näme maslahat berersiň diýär. Haýsygy nähiligi almaly diýip maslahatym bolsa, öňe gelersiň diýär ýa-da. Ýa-da öňe gelersiň bolýan. Sen işin hakda ýa-da lüboy bir hakda guruluşyp bolýan gelin algyny. Arkaýyn bol, ýanyňda men alyp çykar diýäň. Şo söz eşitdiň. Ertesi gün erkek adam dağın ýaryn ýolup getirýär. Şo söz etdim. Gep finansiw ýagdaýda da däl. Gep wiliýaşy faktorlarda da däl. Gep men sana buýsun ýani her hakykatdan bir adam. Men buýsun ýani sana. Tekstde de var. Ona da ne diýär da şol. Şo tekstde de var. Sana buýsun ýani oglum diýilmän bolan. Çykyş edip dur, gastrolly balkana atdym. Oturanyň ay çykyş oturdy, konsert atdyp dur. Oturanyň biri 3-nji rýatda näme demi? Ya горжусь тобой diýdi bolun, şu mikrofonu gurlap durun. Reçim ýadymdan çykdy. Şu adam kadr gidip geler, betde şu kiçik oglan çykyp bolýar ha. Şo takdan şolar ýalyp bolun. Asal suňotuň asal maksady atalawyş halifan diýşýäli. Bir gowy surat görýän kartina çekilen ýa-da bir gowy sazyň ýa. Suňotuň lüboy bir janra diýýän, mesela spektakl görýän gowy. Spektakldan çykyp Baduş bilen çykýan şey. Döwüşüm torluk demalýan. Hem miksat ýagşylyk edefin gelýän. Sen bütün dünýäni söýýän sen. Ana şo suňotuň asl maksat diýän. Ýa-da maňa da düşünýän bar eken. Her kim özüni tapsyn ýa sen suňotunda. Özüni tapsyn, ana şonu uzagy dersiň. Hawa haýal ýygnanar diňleýji. Öňe ömürlük bolar. Bewafarlyk ýekkä adamymdan şoňa düşünýänler azalyp barýa, hosar küýseýänler. Cemil şaýmesek, ýekelik dünýäni dağıdyp barýa, ömürlük koşdy deme täs bakly çağalar biz, ýylgyryp yumruk tugup, namysa çağıran biz, mecburi irul olan, ir saçy ağaran biz, gereklenip islenilmedik ýerde gögören biz,